Düşündüm. Düşündüm. Qatoğu. Wa aleykümselam. Kim ay be Serdar? Nereden geldin ha? Ama yok. Men bir iş sorak geldim-le. Bolsa bir yetime yardım edin. Ne yetim deyip eci zamanından tutacak bolýarmy? Yok dayan men iş gözläp berdim bolsa siz salgy berdiler sartma dayanjy. Elimde var neçe bir bolsa yardım edin. Öň işak gördüň o ýerlerde. Ha, biraz başym çykka. Näme görýän Serdar? Ay başyk mene bilem ok ödüň çadaýmasyn. Han bolýa han bir işak görsün, nähir bolýa göreli. Ýöredim onu Serdar. Näme yetmeýän bolsa elime SMS ýaz. İyi verin. Çok sağ olun. Bak. Allım durmuştum misali yalan sözler arttı cani görsünüz yürekteki hali yanı koyu gencik bu bari yadıyla kötünüp işleyin katan çörükleri dişleyin aydınlaya pulyetin ok getirnip bulunuken gece işlemen kim için kötünyen gitiler cevap ver kimin madır eceti kâzeti şarası bağlası ya da ısmaz inisi ya da ağası İçimde düşünmez doğan senin içinde halini dinlenmezse İçimde düşünmez doğan senin içinde halini dinlenmezse Kömür ettin her kime Yolla solun onun derdine Sen başına geldiği derdinden Kömür edenlerin nerede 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 Ne iş yapıyorsun oğlum şum şovunla o? Bir hep dömünün elimde şunu yalak değil mi ustayı? İşsen okmağlanlar. Sen ne işsen? Başyktır düşünmedin mi? O ondan bir kay artık vakt verdim değil mi? Kinen gıfat doğru çaltlaştırın ha. İçine mi tayin etmelemin? Giden interiyer var ha. Gıfat Serdar kayda dişya verir. Aylanar. Sen karışın tak. Durmuşda görmedik sapanlar köjek men sana. Aha başlığım Ali. Başlık salamu aleyküm. Wa aleykümselam Serdar. Qowmy adaylaňyz. Ýaşy şükür. Başlyk arada gelip bir guruluşykda bara, gyýgyryp gitdiňiz da. Aha. Soňur kemçiligini bildim da täze gelen iş gelmedi bara biziň. Hawa täze gelen soňky gelen. O. Şu gelýän hareketleriň nirä gidýän näme diýen mene bara dogry maýdaň düşünemek galan adam ödüň üstüne gelip gözüň bilen göräýsiň da başlyk. Düşündim. Bar ýa-ni. Bar başlyk bolýar. Nereden okmay Serdar bolup geçýän atlar bilen okmay. Aýdyň habaryňy da da başlyk arka etdi meni. O näýir habarym bar omy? Oo, edýäniň näme? Näme iş yapıyorsun? Düşür. Näme iş? Elegirliğe doğradın ha? Yok siz düşünmediniz mi? Men gatdygy doğru düşündüm. Men saňydan aýynma gözümden aýynma. Näde saňa yüz berdim bolýar. İýje içsek naharyň berdim, yatak jaýyň berdim, iş berdim. Şunu taňry alkadynym. Şumy? Näde yetim, yetur, yeti bilmeden at vur diýilen şey. Ýok bol saýdan. Çykar bar guruş eşiklerini. Çykar. İş ýok saňa. Ýok bol. Ya düşünjek bolan bir zat dinläň başlyk. Gümük çek diýen o. Fenial iş ýer gerek gel. Bir devleti bağa salma gül vakt sana har yetirerdi. Serdar! O başlyk. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Ferdan okmay Serdar bolup geçýän atlar bilen okmay. Aýdyň habaryňy da başlyk arka etdi meni. O näýir habarym bar omy? Beýbe. Gowjoglan mukadiýadim bolýan Siz gezen. aýtdyma gözüň bilen görüň diýip. Be. Ay bolýa ona işden aýyrdım. Daway wagt azalýandyr derrewji haýdadyň guruluşyklary. Müşterim gelip görjek diýdi bir hepden. Bolly başlyk. Killeň bilen jogap berersiň eýlenilse. Bolly. Daway haýdan. Arkaýyn onu. Başlyk bolmany bir zaman dinläň de. Enesi dünden halal men hisat edemek hemme zat Serdar etdirdi. Habarym ýok men günäm näme? Ha senin Serdar iş ýarmy ama näme? Men näçe ýyl öz iş ýarmy ananaýynmy ýa?
2 günlük işyar bir ilegran anayınmı? Yok. Yok balav sen yani işyar yok. İň bolman iş şanjy günüm, iş hakyny bir beräň da. İyi sakın mı bu giden iyi sen vattan yani. Yok bol gözüm görmesin. Serdar. Başlyk. Sana diýen adam. Oýdaki, owa Hudaýa şükür işlerim gidip durna. Nesibedenen abyektem mara bitirdik. O bahana bilen üýüň remontynam diýindim mara. Bir gaharym gelýän zat bardy. Täze gelen işgär bar, aýagyma böwet bolup ýörün. Onam ýöretdim o. Serdar. Başlyk. Sana diýen adam. Assalamu alaykum. Hemme var düşnükli. Arkada durup ben hemme var dinledim. Sen etmelsine bilýän bolýan. Gümüň çek boş işden sen. Başlyk. Ba düşünmedim siz ýalňyş tutsuňyz başlyk. Gümüň çek diýän o. diýalak. Däl başlyk. Başlyk bolmany bir gymyşyn läňde. Eneti dünden halalmy kifat edeme helle var Serdar etdirdi. Habarym ýokmy günahym näme? Allem dönüşde misali yalan sözler arttı cani görsünüz yürekteki hali yanı koyu gencik bu bari yadıyla kötünüp işleyin katan çörükleri dişleyin aydınlaya pul yetenok getirinip bulunurken işleme Tamam, salamu alaykum, ýumalymy? Aleykümselam. Oho, elim goňmy? Başlyk. Näme iş yapýarsyň barda? Ay, täze işe girdim da, çörek pulu bolsun dep. Bu şoňuň oğlan gözläp gördüm seni. Baran derin eşiklerini çalsana. Ýumaly maşyna. Telefon yok. Bar derin şu eşiklerini çal. Ya kakras değil, gelýärdim, bol bäşip geldim. Karışıklar. Enen insan diýän ýerde geldik. Bu tak gelmegimiň esas manysy men ýetimiň hakyny ýitirdim. Gowruma diýipdirim. Men başla. Yok, la başlyk otady, bağışlama diýeli. Öýdüm, bu näkara otady. Ene bu görüşüň ýaly bärti 16 fotuk boş mellek ýer. Bärden 2 sany meňdeşe döwrak zaý kalmaly. Sarsma daýanç firmamyň adynyň içiniň remonty high-tech remont. Düşünýärsiň high-tech. Ýokary derejeli iň konkret remont bolmaly. Möhretem giýjak alandy 3 ay bolmaly. Ýetişersiňmi? Yok, mani yetişertaş. Böyle yazayım, abra versin, eğer o akşam baralı, oğlanlar berkider men tamam. Böyle, arkayın olunmaz. Ben yetimin hakkını yittirdim, gowruma deyipdirim. Men başla. Yok, la başlyk otady, bağışlama diýeli. Öýdüm, bu näkara otady. Ene bu görüşüň ýaly bärti 16 fotuk boş mellek yer, bärden 2 sany meňdeşe döwrak zaý kalmaly. Sarsma daýanç firmamyň adynyň içiniň remonty high-tech remont. Düşünýärsiň high-tech. Ýokary derejeli iň konkret remont bolmaly. Möhretem giýjak alandy 3 ay bolmaly. Ýetişersiňmi? Yok, mani yetişertaş. Böyle yazayım, abra versin, eğer o akşam baralı, oğlanlar berkider men tamam. Böyle, arkayın olunmaz. Ertirden işe geçiyorum. Böyle. Zaýyň soňky işine de me galşyk goýdyk. Nädipdir bas? Ay tuğalım, gatoğudan ne azap. Geçenkilerden hemen çalt hemen kemçilikdir. Hawa, sağ olun. Eninza men sana 2 tane habarım var. Bire gowha var. Birem erwet habar diýip biljekler, 2 tane gowha var. Şu günden şeýrak senden gurulşyk boýunça ornmatarym bolarsyň diýip alyp barýan gurulşyk işlemede näçe tane obýektler bar. Hemmetini özüm kelläňini jogap berdim. Ola bar. Ikinciden hem enim ene taňa zaýyn açary. Şu günden şeýrak ikimiz şu taýda goňşy oturar, goňşy ýaşar, bilijede işler. Şunaňa böle niýe almaý başlyk? Alany nefi etsin. Sen finagdan geçdin. Wah. Bu jaýyň öz jaýym bolmalygyny bilen bolsam, mundan hem gowutyp gorardym. Men bu goýberen ýalňyşym galan ömrüme gaýtalamar. Her bir jaýy özüm gal etip goraryn.
Bu da maňa bir sapak boldy. Sarsmaz dayanç.